Salam ýene hormatly adamlar. Garaşdan baky bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň Mary welaýatyna iş sapary tamamlandy. Saparyň şeýeklerine hormatly prezidentimiz welaýaty durmuş ykdysady taýdan ösürmek ugurlary, ekrançylyk meýdanlaryna alynıp barlayan mewsumlyň işlerini ýagdaýy, şeýle-de owa milli maksatnamasynyň gelip çykýan wezipeleň ýerine ýetirilişi bilen tanışdy. Mary vilayatyna iş saparyna bolmagynyň çäklerini hormatly prezidentimiz ýer teker bilen vilayatyň wekilwazir etrawynyň Türkmenistan Daýhan birleşiginiň akin meýdanlaryna geldi. Bu ýerde döwlet başçylarymyzy, mejlisiň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatyrlary, ministrlikleriň we puduk idaralaryň ýol başçylary garşadylar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň toplumynyň esasy tenagatlaşdyrylmagy netijesinde ykdysady ösüşiň gadanlýanyny aýtdy. Şeýlelikde daşa ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümçilik ösürilýär. Aýratynda ýurdumyzyň dokma senagatyna ýakymly, ekologiýa taýdan amatly libaslaryň köp görünüşleri öndürilýär. Şeýleki hem hormatly prezidentimiz ýeňiş tekin fabriginiň aýakkap öňümçiligini iş alyp barýan hyzmatçylariň işigini görkezýänliklerini aýtdy. Öndürilýän önümleriň ekologiýa taýdan amatlydygyny belläp, hormatly prezidentimiz bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Galdaç kärenişiniň ekin meýdanyna bardy. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Kahraman prezidentimiz. Men Portayat Amanýerdi wekilwazir etrawynyň Türkmenistan Daýhan birleşiginiň kärenişi Mary toprağyny şagadymyzy düşündik bolsun. Kahraman prezidentim, men şu ýerde 25 hektar buğdaýym bar. Şu buğdaýymy güýde aýynyň sentýabryna ekip goýuşarlyk. Onuň netijesinde artynky kağıdalaryň esasynda goýda edip dökün berdik, suw berdik, bol hasyl aldyk. Hemen şu ýerdäki buğdaýym nisip bolsa 40 sentine geçirip hasyl alýar diýip umyt edýär. Gakşyma arkadaşymyz. Siziň Bagdaýhanda üçin edýän aladaňyzda vilayatymyzyň Bagdaýhanlaryň adyndan, maşgalamyzyň adyndan tawgalyny edýärin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz okul, gakşyman arkadaşymyz. Soňra Galdaç kärenişi Mehriban arkadagymyzdan oragy ak pata bermegini haýyş etdi. Ya bismillah. Şu pursatda dünýäniň öňde barjy öňüm öndürjileriniň kuwatly klas hemde John Deere kysymly teňkelleri oragy başladylar. Mehriban arkadagymyz Kärenişi Daýhanyň ýerleri ekşi taýýarlamakdan hasyl ýygymna çenni ähli pursatlarda ýerine ýetirilýän işlerle gyzyklandy. Kärenişi özüniň ata-babalarynyň hem Daýhan bolanlyklaryny, özüniň hem ýaşlygyndan ykbalyny topraga baglanyny, halal rahmeti bilen bagyt tapanlygyny gurrun berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmeniň bereketli ak buğdaýyny ösürip ýetişdirmek netijede bolsa, bol hasyl almak bilen baglanykly peýgamberleri aýtmak bilen töhbetleşigi dowam etdi. Hatta alanlar dökün olmagy, ekin olmagy diýipdir. Oň ýerinden wara ýene bir peýgamber. 5 aýda bir garş öter. Bir aýda 5 garş öterni. Ýol dogry aýda gören hatta ol öňe mutlak almy tarapdan esaslandyr. 5 aýyň dowamyny näme berseň sen oňa suw ber, kukune, kukveke. Dökün elekden geçirip sepelesen alýar. Ne bir döwür apseretmen bu zatly. Almy tarapyny esaslandyrmaly. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz mewsumlyň owakjylyk işleriniň bellenlen möhletlerde geçirilmegine uly ähmiýet berilmeligini belledi. We bu wagtda degişi ýol başlara bir näçe görkezmeler berdi. Şeýleki hem hormatly prezidentimiz Kärenişiniň maşgala durmuş ýagdaýy bilen gyzyklandy. Kärenişi Daýhan millik ýerine meýweli bag ösürip ýetişdirýändigini, hojalyk üçin zerur bolan mal garalarynyň bardygyny aýdyp, döredilýän mümkinçilikler üçin Mehriban arkadagymyza ähli kärenişleriň adyndan alkyş sözlerini beýan etdi. Soňra hormatly prezidentimiz hasyl ýygrylan meýdanlary senledi.
dünýäniň ýüňdebarjy öňüm öndüçileriniň teňkelerini öňüzlük kuwatynyň ýokary bolşy ýaly olaryň hatyry ýetkisi ýygnamakda tapawutlanýanyny bellemeli. Hormatly prezidentimiz halal rahmetiň hüzürini görüp ýaşamagyň ansan üçin bagtlygyny belläp, daýhan ihlasy bilen ýurdumyzda bereket bolşularyň döredilýändigine uwunýanyny aýtdy. Bereket öndürýän daýhanlaryň ýanyna gelip, olaryň armasyny ýetirmegiň düwletli işe goşan tökümine görülýänini belläp, mehriban arkadagymyz Kärineçi daýhana asyrly işiniň arsgally bolmagyny arzu etdi. Mehriban arkadagymyz bereketli toprakdan bol hasyl öndürýän Dähmeseýür gallaçy Kärineçe özüniň sowgatyny gowşurdy. Soňra döwlet başlarymyz şu ýylky bugdoý hasylynyň uwundan taýýarlanan pişmedir çörek biçirýän gyl gyzlaryň ýanyna geldi. Hormatly prezidentimiz Maradaky Döwlet Energetika Institutunyň okudun boş wagtlary gallaçlara kömek berýän talip gyzlarynyň we mugallimyň asyrly işi ýerine getirýänliklerini belledi. Munyň özi döwletli tutumlaryň asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgeler bilen üstürlýänligini äşkär edýän pursatlardyr. Hormatly prezidentimiz gyl gyzlara alyp barýan asyrly işlerini üstünlikleri ardy edip, olary özüniň sowgatlaryny gowşurdy. Şeýlekem bir ýerde ýurdumyzyň seçkiçi alimler tarapyndan alimy esasda taýýarlanan gowaçy hemde bugdoý tohumlarynyň, çörek we çörek önümleriniň tergisi görkezildi. Döwlet başlarymyz görkezilýän tohumlyk serişdeleriň ähmiýetli aýratynlyklaryna gyzyklandy. Olaryň gataryna gallaçy Kärineçi Amangelli Pürsähädewiň eken goşan datly bugdoý tohumam bar. Bellenşýäli bugdoýyň bu görnüşi yerli toprak kuwa şertlerine laýyk gelmek bilen, ol hasyllygy, kesele durumlulugy hemde däňleriniň doklugy bilen tapawutlanýar. Şu pursatda täze hasylyň unundan pişirilen pişme we çörek hormatly prezidentimize hödürlendi. Döwlet başlarymyz täze hasylyň bereketli bolmagyny dileg edip, çöregi bir doguralan çäre gatnaşlara paýlady. Hemmelere bir döwüm çörek alyp, Babadyhan ihlasy bilen kemal bolan halkyň bereketiniň köp bolmagyny dileg etdiler. Soňra mehriban arkadagymyz şöhratly pederlerimiziň döreden gymmatlyklarynyň, halal rahmetiň, daýhan ihlasynyň münasip derejede wasp edilmeginiň wajypdygyny belläp, bu wagtda bir näçe anyk tawşyklar berdi. Amala aşylýan asyrly işler ýurdumyzyň ýeten derejesini giňden beýan etmelidir diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Hormatly prezidentimiz gallaçy Kärineçiniň rahmetiniň ýurdumyzda azyk bolşugynyň hasy üçin edilmegine münasip goşan tonu belläp, oňa edýän ihlas üçin minnetdarlyk bildirdi. Arma arkadagymyz. Size gelip şuňa hürmet ederiňizde ulkan minnetdarlygymy bildirýär. Ýoluňyza akkun arma arkadagymyz. Oğullara salam aýt. Sağ ol, doğru söylesin ya. Toy doğru söyle. İnni kereden yetiversin, gelersin yetip bardırsın. Ýa-da döwürde milli ykdysadiýetimiziň ähli pudoklaryna alınıp barýan işleriň, sewitleriň durmuş ykdysat taýdan ösürilmegine ähmiýetlidigini belläp, hormatly prezidentimiz ol işleriň netijelik häsiýete eýe bolmalygyny aýtdy. Şunuň bilen baglykda telekeçiligiň, süwdä toplumynyň, hyzmatlar ulgamynyň döwrüň tarapyna laýyk ýagdaýda kämilleşdirilmegine möhüm orun eýlemelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda degişi ýolbaşlara bir näçe anyk tawşyklar berdi. Soňra mehriban arkadagymyz bir ýerden wilayatyň Oguzhan etrawyna tarap gurdy. Asalymdan hormatly prezidentimiz wilayatyň Oguzhan etrawynyň çägine alma bagyny ösürip ýetişdirýän erkin gurulşyk huzudy kärhanasynyň ekrançyk meýdanyna geldi. Ýergelerini aýtsak, soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçleri beýlik hugurlarda bolşýaly owagyjylyk önümçigini de işiňlik görkezýärler. Telekeçleriň owagyjylyk önümlerini öndürmekleri, ekrançyk bilen meşgullanyp bilmekleri üçin ýürüýte ýer bölekleri bölünip berilýär. Topraga ihlas edýän telekeçler ýerden bol hasyl almagyň hüddetinden gelýärler. Şeýle telekeçi daýhanlaryň Mary vilayatyna da bardygyny bellemeli. Bu ýerde döwlet başçylary Hyzygy Kärhananyň ýol başçysy mehirli garşylady. Men Toýl Şaryp Erkin Uluş Kärhananyň ýol başçysy mehriban arkadagymyz. Hyzygy Kärhananyň ekin meýdanyna hoş geldiňiz. Siziň öňden wajyply fiýatynyň netijesinde ýurdumyzda daşmyrtdan getirilýän garypdan orun tutýan önümler öndürmek boýunça döwlet maksatnamasyna Türkmenistanyna öndürilen önümler daşmyrt iýerlen mukdaryny artdyrmak boýunça döwlet maksatnamasyna laýykda hormatly prezidentimiz bize 300 hektar yer berildi, hormatly arkadagymyz. Şu wagt 40 hektar ýerine alma, 40 hektar ýerine üzüm bağlar ýetişdirildi arkadagy prezident. Garpyz özüň ekdiň bu. Yerli garpylanmaly hormatly prezident. Yerli bu. Näçe ýaly öyle. 5-4 ýaşa. Şu wagt belemesem ýetişip ýene de gawyny ortalanmaly diýen ýetişip barýar. Toy bu näme Hormatly prezident.
işlerin zamanı ta 2019 ýylda 630 hektar ýerine ýa-ni ekin meýdan 10 hektar ýere mal açyp toplum diýip ýer berdiler. Şu wagt bu işler dowam edýär. Hormatly prezident şu wagt 300 bolay mal taklap ötüyor. Ýerşakly mallar. Ýene netip boda şu ýyl tamamlamak üçin 750 mal taklamak üçin Niren mallar? şu wagt Tatarstandan, Russiýa Federasiýasynyň getirip Amatly motaýyn. Hawa hormatly prezident. Bizden kömek gerekmi? Köp sag bolun hormatly prezident. Hormatly prezidentimiz telekeçiniň alyp barýan işleri, miýeçiligi üstürmäge, adyk bolşuny üpşinetmäge gönükdirilen şertlerden gyzyklandy. Bellençäli bir ýerde erkin gurulşyk hyzby kärhanasy degişli ýeriň umumy meýdany 640 hektara barabardyr. Onuň 10 hektaryna o timlik ekinler ösürilip yetiştirilýär. Bu ýerde esasan bagçylyga uly üns berilýär. İrimişli baglaryň gataryna alma baglaryna aýratyn üns berilýär. Esasan bu ýerde sary alma ösürilip yetiştirilýär. Döwlet başçymyz telekeçiniň ösürip yetiştirýän baglaryny synlady. Bu ýerde almanyň yerli toprak gowa şertlerine laýyk gelýän görnüşleri ösürilip yetiştirilýär. Telekeçiniň belleşi ýaly 3 ýyl mundan ozal ekilen bag nahallary häzirki döwürde hasyl berip başlady. Şeýlekem telekeçi bu ýerleriniň ozal şoğurlaşyp ýatan ýerlerdigini, ony doly özleşdirip taba getirenliklerini aýtdy. Hormatly prezidentimiz ýerimişli baglary, aýratynda almany ösürip ýetişdirmegiň insan saglygy üçin beýhwetlidigini belledi. Almanyň düzüminiň çağalaryň ýerki ösüşi, ineleriň saglyk ýagdaýynyň berkidilmegi üçin zerur bolan ýokumly ferişlere baýdygyny belledi. Şeýlekem döwlet başçymyz telekeçiniň alma ösürip ýetişdirmek ornuny peýdalanýan usullardan gyzyklandy. Telekeçi alma ekilen meýdanyň tutuş üstüniň yerli poliproplenин edilen ýürüýti örtük bilen basyrlandygyny, onuň ýiti gün çökresiniň meýwany ýakmazlygy üçin beýhwetlidigini aýtdy. Şeýlekem bir ýerde suwaryşyň, dökülmermegiň kämil usullary, täsir tehnologiýalar ulanýar. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň ähli gurlary häzirki zaman alymynyň ýokary gazanlaryny ösürmäge ornaşdyrmak boýunça öňe sürýän başlangyçlarynyň rawaşlygy we senýänligini eşgär edýär. Döwlet başçymyz bir ýerde alınıp balyan işlere kanagatlanma bildirip, gadymy döwürlerde de pederlerimiziň göw kerançylygy, miýeçiligi ösürmegiň oňyn däplerini döredenligini belledi. Amman halal zähmet eşitli durmuşyň sakat bolup durýar. Hormatly prezidentimiz telekeçi bilen bolan söhbetleşiň barşyny bir ýerde zähmet çeken işgärleriň iş şertleri bilen gyzyklandy. Şu wagt 55 adam şu ýerde hormatly prezident. Ta ýylynda. Şu ýerde 55 adam işleýär hormatly. Ende köpeldi. Köpelçik İş bir adam, orunu. iş ornu, mümkinçilikler ýaşamak üçin döwlet adam üçindir diýen Ha. ýörelýärden hormatly prezident ýaşama, işleme hemme şertler döredilen hormatly prezidentimiz. Ha. Şu ýerde hemme ýaşaýyş saýlamyr, hemme gurnalar netip bola şu netip bola ýöňmedäkiler mallar toplama 150 adam ýetirjekler. Siyasat. Onu döwlet adam üçindir diýdi. Hemmene täze uğur. Onu da bize gerek halkımıza. Üstünde de iyi sorun. Ucuytda rahmetine ulu hormat toyup geldiňiz hormatly Yo, prezident. Hakda prezident köp Biz- sag bolun. Şunu ýa-da öz ýaş bolsa şu attyna ýam bu attyra başarýan bolgan da gelecek öňde adam diýen özüni durmuşdy rahmeti uymasa onu bir durmuşun gadalgymadyny bilmedi ýa. Görýän sen özüň gowy kärarsyň da. Prezidentini gördüm. Gatbatda ýa 2017-nji ýylda Ahal welaýatynyň A-oýunyna, ýa-ni telekeçilerin adından çykyş etdim. Şo wagtym şo ýylym şol almalar ekilipdi da. Görýän bu özüne maksat goýdy. Bu maksat manada yetip dur üstüne de uly ýylyň içinde söz ber. Sözüne de durup. Ne türkmençilik. Ne mertlik. Hakda prezident köp sag bolun. Şeýlekem söhbetleşiň barşynda döwlet başçymyz telekeçe meýweleriň başga da bir näçe ýokumly görnüşlerini ekmegi maslahat berdi. Hormatly prezidentimiz bu baradaky guruluny dowam edip, öňümiň gaýtadan işlenmegine de ähmiýet bermegiň zerurdygyna ünsçekdi. Şunlukda artyk galýan öňümler gaýtadan işlenilip, olardan şerbetli içkiler, müreppe taýýarlansa, ykdysatda aýdyrmaly adamlaryň sagdan imitlenmegi wagtda da beýhwetli bolar. Şeýlekem ýurdumyzda ýetişdirilýän göýök, bakça we meýwe öňümleriniň häzirki zaman barlyk hanalaryna olaryň ýokumluk derejesiniň kesgitlenmeginiň zerurdygyny belläp, hormatly prezidentimiz bu wagtda degişi ýolbaşlara anyk görkezmeler berdi. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde wilayatyň owukjylyk budugynyň gazananlarynyň sergisini synlady. Onu yerli göýök, bakça we meýwe öňümleri görkezildi.
Owagyjylyk önümlerini öňürçileriň döwlet tarapyndan toplamlaryň gollanmagy netijesinde vilayetde daşary ýurtlardan getirilýän önümleri ýurdumyzdy öndürmek we ilaty özümizde öndürilýän ter göýek bakça we miwe önümleri bilen üpsün etmek boýunça maksatnamalar üstünlükli durumça geçirilýär. Vilayetin tebiği hava şertlerine layıklıkta ekin meydanlarından ve sudan ereceli peydalanmağın, yürüyütü tiyenkeleri neticeli ulanmağın, yüngdevarcı agretiyen kusurlardan peydalanmağın hatabına kadanılıyor. Sergide meyvelerin, gök ve bakça ekinlerinin dürlü görünüşleri Türkmen toprağının arskal bereketinden hem de hasıllılığından haber veriyor. Owada ähmetkeşleri öýler barada döwletimiz tarapyndan ýygyderli edilýän aradan duýup, joşunly we ýokary ruh felentlik bilen ahlakly zähmet çekýärler. Ýeri diýarmyzda häzirki wagtda ekrançylarymyz, daýhanlarymyz tarapyndan miweli baglaryň, göýek bakça ekinleriniň bol hasyly ýetişdirilýär. Şunun bilen baglykda bir önümleri diňe bir ter görünüşinde ulanmak bilen çäklenmän. Heýsem olary gaýtadan işlemek we ulak möhletlerini saklamak üren derwäs meseleleriň biridir. Şu maksat bilen ýurdumyzyň ähli günjeklerini sowajy enjamlardan üpsün edilen ammarlar ýygyderli gurulýar. Ýurdumyzyň azyk bolşulygynyň döredilmeginde telekeçiler öz münasip goşantlaryny goşýarlar. Olar ýokary tehnologiýaly döwrewap öýrençlik toplamlaryny ýaradyşganlaryny gurýarlar. Gaýtadan işleýän senagatyň täze düzümlerini öýrençige ornaşdyrýarlar. Hormatly prezidentimiz owagyjylyk pudugynyň düşügünçiliginiň hassa ýokarlandyrylmagyna hemde teň Kitaydan enjamlaşdyrylmagyna, gaýtadan işleýän düzümleriň döwrewaplaşdyrylmagyna, ýokary hilli owagyjylyk önümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna gönükdirilen toplamlaryň çäreleriň kabul edilmeginiň bäsleşige ukyply owagyjylyk pudugyny kemale getirmegiň zerur şerti bolup durýanyny hemişe belleýär. Ekologiýa taýdan arasy öňümçigiň artdyrylmagy, bereketli saçaklarymyzda ýylyň ähli pastanna ýokumly göýek bakça önümlerini ýetirmekden ibaratdyr. Owa milli maksatnamasynyň üstünlükli durumça geçirilmegem munyň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli Türkmen döwleti owagyjylyk önümleriniň öndürilmegine özüni üpsün edip bilýän döwlet bolmalydyr. Badarlarymyz dürli önümlere baý bolup, Türkmenistanlaryň ýokumly iýmitleri isleglerini üpsün etmeliler. Şunu toprağın hasıllygyny ýokalandyrmaga mümkinçilik berýän alymyň gazananlaryny öýrençiligi giňden ornaşdyrmaga hemde owagyjylyk ekinlerine ýydak etmek boýunça hemme zerur agrotexnik çäreleriň öýül wagtyna geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmelidir. Ödüşleriň täze binetliklerine barýan watanymyzda toprağa ykbalyny baglan, oňa ahlakly zähmetini siňdirip, bol hasyl öndürýän ekrançylarymyzda we daýhanlarymyzda öňürçilikli işlemäge, mukaddes toprakdan bol hasyl alyp, halal zähmetinden baýamaga ähli zerur şertler döredilýär. Owalarda düýpli özgertmeleriň ýygyderli dowam etmegi, owagyjylyk öňümçiginde zähmet çekýän adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini düýpli gowlandyrýar. Olaryň işine we durmuşyna täze öňüşgün çaýýar. Hormatly prezidentimiz telekeçi daýhana watanymyzyň azyk howpsuzlygyny mundan meýlekde pultulandyrmaga, ýurdumyzyň badarlaryna bolçulugy hassa üpsün etmäge goşýan sallamny goşandy üçin minnetdarlyk bildirdi. Rahmet. Anlatında da nämeýär umumy ýurdumyzyň azyk awadanslygy, bagtyalygy, farly işleri. Ama bundan bäri goýsunlyk gazanyň beýlerine ýetsin artyk bolanmasyn. Nehiwe minnettar edýän işime. Endire kana bundan bäri hem ulusnykda tüýsepden argydan salaman işine. Mehriban arkadagymyz özüniň minnetdarlygyny bildirip, telekeçi daýhanyň maşgala agdalaryna ajaýyp sowgatlaryny gowşurdy. Gijäm günödi işler hormatly arkadagyma. Köp sag bolun. Gelene taňra ýakatyn prezident. Hormatly prezidentimiz bir ýerde alınıp balyan işleriň hemme taraplaryny ösdirilmeginiň, onuň beýhwetli taraplarynyň açylyp görkezilmeginiň ähmetini bellep, oňa toplamlaryň esasy çemilişilmeligini aýtdy. Munyň özü ýurdumyzyň öňümçük mümkinçilikleriniň artdyrylmagyna, azyk howpsuzlygynyň berkidilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Çeýlikde bu ýurda baş-başynyň özgertmeler maksatnamasy üstünlükli durumça geçirilmelidir. Döwlet başlarymyz vilayetin durmuş düzümini gowlandyrmak, öndürilýän önümleriň möçürlerini we görnüşlerini artdyrmak meseleläriniň wajypdygyny aýdyp, bu gurda alınıp balyan işleriň döwrüň tarabyna laýyk derejede we almy esasy ösdirilmeligini belledi we hemmelere öňde goýulan wezipeleri ýerine ýetirmekde üstünlükleri arzuw edip bir ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Mar vilayetyne bolan iş saparyny tamamlap, Mar şäheriniň halkara howa menziline geldi. Bir ýerden döwlet başlarymyzyň uçary paýtagtymyza tarap ugraldy. Asalymdan hormatly prezidentimiziň uçary paýtagtymyzyň halkara howa menziline gelip goňdy. Bir ýerde hormatly prezidentimizi ýurdumyzyň resmi adamlar garşadylar.
Türkmenistan'ın konstitusiýasyna üýtgetmeleri goşmaçylar giýdirmek boýunça gelip gowşýan teklipleri öwrenmek hemem umumlaşdyrmak boýunça konstitusiýon toporyň ýanyna döredilen iş toporynyň nowatdaky maslahaty geçirildi. Düzümlü Türkmenistan'ın meclisinin deputatları, ministerliklerin ve puduk idarelerinin, harı ve hukuk koruyucu idarelerin tecrübeli hünermenleri, bilermenleri, cemiyetçilik birleşiklerinin, döwlet, hukuk ve demokratiya institutunun, Alimler Akademiyasının vekilleri, yurdumuzun yuqarı okuw mekteplerinin professor mugallimleri, iş toporunun 2020-nji ýylyň 10-njy maýyna geçirilen nowatdaky maslahatyny Türkmenistan'ın konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylar giýdirmek hakynda Türkmenistan'ın konstitusiýon kanunynyň metbuatda çap edilen taslamasy boýunça gelip gowşan teklipleri we bellikler düýpli öwrenildi. Türkmenistan'ın kanun çykarjy wekilçilikli idarasının 2 palataly guruluşynyň döredilmegi bilen baglykda ýurdumyzyň hereket edýän Türkmenistan'ın halk maslahaty hakynda, Türkmenistan'ın konstitusiýon kanunyna, Türkmenistan'ın meclisi hakynda Türkmenistan'ın kanunyna, Türkmenistan'ın saýlaw kodeksyna we beýleki birnäçe kanunlara degişli üýtgetmeleri we goşmaçylar giýdirmek meselelerini hemem bu ugurda oňyn halkara tejribesini ara alyp maslahatlaşdylar. Maslahatda ýurdumyzda amala aşyrylan konstitusiýon özgertmeleri bilen baglykda käbir ministerliklerde we puduklaryň dolandyryş edarelerine alınıp berilýän işler barada ulyň iş toporynyň düzümine girýän wekilleriniň habarlary dinlenildi. Çykyşlarda milli liderimiziň öňe süren konstitusiýon özgertmelerini durmuşa geçirmek üçin degişli ministerliklerde we puduklaryň dolandyryş edarelerine alınıp berilýän işler barada habar berildi. Şunu döwleti dolandyrmaň demokratik ýöreliglerini mundan ilahim kemleşdirmek üçin gahrman arkadamyň taryhy başlanjynyň ilatymy tarapynyň dowul gollawy eýe bolýanlygy aýratyn talyp geçildi. Hemem ýurdumyzy demokratiýalaşdyrmak ugruna taryhy özgertmeleri durmuşa geçirýän milli liderimize alkyş sözleri aýdyldy. Şunuň ýalam iş toporynyň maslahatyny hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň kanun çykarjy wekilçilikli idarasynyň işini kemleşdirmek baradaky taryhy başlanjynyň möhüm ähmiýetini Türkmenistan'ın konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylar giýdirmek hakynda Türkmenistan'ın konstitusiýon kanunynyň taslamasyna beýan edilen kadalan many mazmuny ilata düşündirmek, berilýän teklipleri düýpli öwrenmek boýunça topor agzalarynyň meýilnamy esasynda alyp barmaly işleri ara alyp maslahatlaşyldy we oň netijelerini ýokurlandyrmak boýunça anyk wezipeler kesgitlenildi. Türkmenistan ile İran İslam Respublikasynyň serhedinde yerleşen Saraks gözäwçilik geçirişini okudyny Tejen deriýasynyň üstünden geçen täze avtomobil köprüsü ulanmaga berildi. Täze avtomobil köprüsü 2 gatnaw zowlugyndan ibaretdir. Inženýerçilik tehnika we ulanış ölçegleri boýunça köprü guruluşynyň halkara kadalaryny kybap gelýär. Ol agram ýük götürjülik köprüniň üstünden geçen awtologlaryň hereketiniň tezligi gözüňe tutulyp bina edildi. Guruluşda ýokary seismik durunuklugy hemem beýleki teknik käfiýetnameler öpçün edýän ýokary berkligi bolan gurnamalar peýdalanyldy. Derýanyň iki tarapynda da bayramçylyk ýagdaýy dawaralanyp aýdym saatlar ýanglandy. Bir waka iki döwletiň köp asyrlyk tejribesindäki dostlugyna we hoşnutly goňşuçylygyna, doganlyk halklaryň beden ruhy umumlygyna esaslanan gatnaşyklaryň taryhyndaky ýeni döwrüm ähmiýetli waka boldy. Munyň ödüği Mehriban Arkadamyň döwletara sowda iqtisady we medeni insanperwer gatnaşyklary ösdürmekde ören möhüm orny elän ulag ulgamdaky ödary gatnaşyklaryň iýçeňleşmegine gönükdirilendir. Şeýlede Ahal welaýatynyň häkiminiň we Türkmenistanyň guruluşy we binaýarlyk ministriniň Horasan Rezavi welaýatynyň häkimi hemde İran İslam Respublikasynyň ýol we şäher guruluşy ministri bilen göni video aratnaşygalyk duşugy boldy. Taraplar Tejen deriýasynyň üstünden täze awtolog köprüsiniň guruluşynyň tamamlanmagy bilen birek gutlap, iki ýurdun prezidentleriniň arasynda odol gazanylan lalaşyklary iş ýüzünde durmuşa geçirmek bilen baglanşykly, ulag hemde sowda iqtisady ulgamlarda geljek hyzmatdaşlyk barasynda pikir alýşdylar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň Eleva welaýatyna bolup, bu ýerde owy hojalyk ulgamyna alınıp berilýän işler bilen tanışmaklygy, bagdaý hallar bilen söhbetdeş bolmagy welaýatyň bagtyar ýaşaýjylaryna buýsunç duýgularyny öğretdi. Şu münasibetli geçirilen maslahatda Mehriban Arkadamyda hoşallyk sözleri ýanglandy. Hormatly arkadaşymyzyň Lewa welaýatyna iş taparyna bolup, owy huzulyk ulgamyna alınıp berilýän işler bilen tanışmagy, hususan welaýatyň çärje wetranyň Watan Daýhan birleşiginiň bol gally hasylly, bereketli pellerine kärenesi daýhanyň ýetişdiren ak buğdaýly meýdanyny gally uruguna başlap bermekligi, kärenesiler we yer almatyny ýetişdirýän hususiýetçiler bilen söhbetdeş bolmagy, olaň armatyny ýetirip, gymmatly matlagatlar bermekligi welaýatyň bagtyar ýaşaýjylaryna buýsunç we çuňury hoşallyk duýgularyny öğretdi. Muň şeýledigini Lewa welaýaty häkimligine ýyl sarpaly ýaşulyň gümüş taşly eneliň, mejlisiň deputatlarynyň, durly ulgamda däkme çeken raýatlarymyzyň, jemgyçilik guramalarynyň wekilleriniň talip ýaşlan gatnaşmaklaryna geçirilen hoşallyk matlagydym bütün aýdyňlygy bilen suwd etdi.
Lewap bolaytyna iş tapary makalına arkadagy prezidentimizin çärje ötranyň watan daýhan birleşiginiň aňyrtyna bärtine göz ýetmeýän bol galla hasyly ýetişdirilen meýdanlaryna gallasy kärenesileri hemem tebiği ekin daýhan hojalygyna bolup yer almatynyň bol hasylyny ýetişdiren hususiýetçiler bilen söhbetdeş bolmagy, olaň alyp barýan işleri bilen içkin gyzyklanmagy, olary gymmatly matlagatlar bermekligi, hormatly arkadaşymyň baba daýhanlarymyza owy ilatyny goýan bilen sarpatynyň aýdyň suwtnamasydyr diýip çykyş edenler hoşallyk bilen aýtdylar. Lewap bolaytyna iş tapar makalına gahryman arkadaşymyň kärenesilen ýaşaýyş durmuş şertleri, maşgala ýagdaý, ekrançylyk babatyny alyp barýan işleri bilen içkin gyzyklanmagy, hormatly arkadaşymyň zähmetseýer baba daýhanlarymyza goýan bilen sarpatynyň aýdyň ýüze çykmasydyr. Bu orta ine toprak bilen bagry bagdaşan daýhanlarymyň ruhy dünýäsine hassa galkynlaryp, ýerden bol hasyl almaklygy, şoň bilen birlikde ýurdumyzda azyk bolşulygyny döretmeklige ýardym etýär diýilip, matlagatda çykyş edenler nykdydylar. Hoşallyk matlagadyna oňa gatnaşylar tarapyndan hormatly arkadaşymyň Lewap bolaytyna iş tapar makalına owy huzurlyk ulgamyna alınıp barlayan işler bilen tanışyp, bawa daýhanlarymyza beren gymmatly matlagatlary, bulgamda berýän ähli taraplaryň ýardamlary üçin hormatly arkadaşymyň adyna ýüllenme kabul edildi. Häzirki wagtda Mehriban arkadaşymyň ak patasy bilen galla oragynyň badalgalan ýurdumynyň vilayatlaryna mögsümiň ýokary goramçylykly, çalt we isrepsiz alınıp barylmagy uğruna ülkemiziň owa hojalykçylary edelmen bawa daýhanlar üçin ähli mümkinçilikler, zerur şertler döredilip, pek zähmet gaýnap joşýar. Ýokary depkinlerde ýaýwanlandyrylan jogapkarly mögsüme milli liderimiziň taýta tagallarly bilen daşary ýurtlardan satyn alynan kuwwatly däni orji kombaýnlaryň ählamatlyklary bolan ýük götürji awtoulaklaryň çekilmegi, tolkunlap öwsün atýan tyllaý öwüşgünli bereketli galla meýdanlarda önürjilikli zähmetiň ýoly goýulmagyny üpjün edýär. Mälim bolşaly biziň ýurdumyz gadymetden ekrançylyk medeniyetiniň has ösen mekany bolup, guşgursak ak buğdaýyň ata watany hasaplanýar. Kemale getirilen galla hasyly üçin kärenesi bawa daýhanlary bilen hasaplaşyk işleriň öz wagtynda badawat geçirilmegem zähmetseýer bawa daýhanlarymyzyň algasyny goşalanýar. Ban hasaplaşyklarynyň häzirki zaman kämil usullary gallaçy kärenesiler üçin hem ören amatly bolup, çekilen zähmetiň hödüýüni görmäge, sewda nokatlaryna bökdünsiz nagt we nagtdaýyl hasaplaşyk işlerini geçirmäge giň mümkinçilikler döredýär. Ýurdumyzyň gallaçy kärenesileri, ustad owa hojalykçylary berqarar watanymyzyň owa senagy toplumyny ösdürmekde ýaýwanlanýan döwlet siýasatlary üçin Mehriban arkadaşymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň elatyny we agy bazarlarymyzy ýylyň bütün dowamyny ter we gök önümleri bilen öpçün etmekde, öňde goýan weziplerini ýerine ýetirmäge Mara welaýatynyň gök ekrançylary bilen birlikde eşhur telekeçilerim öz münasip goşuntlaryny goşýarlar. Mara şäherindäki Miwol ülke husus kärhanasynyň işçilerim bereketli topragymyza ýetişdirilýän önümleri soğuducu ambarlara yerleşdirip, olary terligi bilen elatymyza ýetirmekde münasip işler alyp barýarlar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Miwol ülke husus kärhanasy welaýatda durly görnüşli adygy önümlerini öndürmekde önürjilikli işleýän kärhanalaryň hataryna tanalýar. Hususy kärhananyň şägini önümçilik toplumy bilen bir katarda gök we bakçy önümlerini saklar ýaly 2000 tonnalyk soğuducu ammar. Ötün döwletleň inkämil soğuducu tehnologiýalary ornaşdyrylan bu ýeri gowrumly soğuducu ammar hususy kärhananyň öz serwisleriniň hasabyna bina edilipdir. Dünýä ýyňlaryna laýyk gurulan ammaryň ähli bölümleriniň sowukluk derejesiniň kada laýyk saklanmagy kompýuter ulgamy arkaly ýerine ýetirilýär. Miwe önümleriniň terligini we olaň harytlyk durkunyny saklamagyny üpjün etmek ýaly işlere hususy kärhananyň tejribeli hünärmenler tarapyndan ýygyderli gözegçilik edilip durulýar. Häzirki döwürde ýurdumyzdaky özgörtmelere bagyşlanan çäreleri işçilik häsiýete wetlenýär. Olaň ählisi hormatly prezidentimiziň ýurt bähidine gönükdirilen işleriniň öz boşly beýanyna urilýar. Halkara Neft we Gaz Üniversitetine talipleň bu ýokary okuw mektebiniň gutardyş dabarasy durly çäreler bilen utgaşdy. Milli ykdysadyýetimiziň esasy puwdoklarynyň biri bolan neft gaz puwdogy üçin hünärmenler taýýarlaýan üniversitetde taliplary halkara ülgülerine laýyk gelýän bilimleň berilmegi, olaň saýlap alan ugurlary boýunça ökde hünärmenler bolup ýetişmeklerine ýardam berýär.
Davrada çykyş eden usurumlar ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler we bildirilýän ýygyderli alady üçin döwlet başdanmada tüýsörekden çykýan alkyş döwlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkärlik wezipeleri awray bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananlardylar. Ýokary okuw mekdeplerini tamamlayan usurumlaryň hormatyna guralan dawralaň bilint ruhy wetlenen aýdym taly çykyşlary bilen utgaşmagy ýurdumyzda amal asyrlayan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýänini alamatlandyrdy. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutyny ýaş alimler merkezi, ýurdumyň Ilimler Akademiýasy bilen ýaşlar guramatynyň merkezi giňeşiniň bilelikde guramagyna, ilimli ýaşlar berqararlygyň bünyada atly ilmi tatlamalyň tergi wätleşigine, ýurdumyň ilim we bilim edaralarynyň, şol sanly ýokary okuw mekdeplerinden, orta mekdeplerden, alma warlygy we ýörüti orta okuw mekdeplerinden, ilmi tatlamalary bilen ýaş alimler gatnaşdylar. Innowasion ýarmarkadyna ýaş alimlaryň iň gowy işleri bilen tanışmagy telekesiler, dürli döwlet edaralarynyň wekilleri gatnaşdylar. Bätleçikde köpçüliklerin we özbaşlyk tatlamalardyr işläp taýýarlamalyň köp sanlysy görkezilip, olaň ilmi taýdan ähmiýetlidigine bilermenler tarapyndan baha berildi. Ilim bilen bilim önümçülüğünün ýakyn hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan ugurlar anyklaşdyryldy. Berqarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne münasip döwrap ilmi okuyup başarnyklary bolan alimlary kemale getirmekde, hormatly arkadaşymyzyň baş tutanlygyny ýokary derejede işlenip düzelen we durmuşy ornaşdyrylýan ilim siýasatyny durmuşa geçirmek üçin ýaş alimlary ähli ilmi edaralaryna giň mümkinçilikler döredilýär. Häzirki wagtda ýurdumyň orta mekdeplerine sapaklar öňdewarjy usullarda guralyp, okuwçy ýaşlaryň bilimlerini öýleşdirmeklerine ýardam etdi. Mundan başga da kompýuter tehnologiýalary bilen üpçün edilen mekdeplerde okuw maksatnamasy esatyna bu gurdan ýürüti dersler geçirilýär. Bu orta ýaşlaryň eýem mektep döwrüne tehnologiýalar bilen gyzyklanmagy, öýleşdirmek üçin döredilen uly mümkinçiliklerdir. Bätleşiň ýeňsilerine diplomlar we sowgatlar dawraly ýagdaýda gowşuruldy. Magtumuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Türkmenistanyň bitaraplygynyň şany 25 ýyllyk bayramy, hemem ilimler güni münasibetli ilim bölüminiň we ýaş alimler we hünärmenler giňeşiniň bilelikde guramagyna, bitarap Türkmenistany ilmiň we tehnologiýalaryň ötüşine ýaş alimlaryň ornatly ilma maglumatlar geçirildi. Matlagatda hormatly arkadaşymyzyň ilmi özgörtmeleri we bu urda ýetilen tepkitlerde döwrap hünärmenliň we ilmi işgärler taýýarlamagyň orny, ýaş alimlaryň ilmi barlygy işlerini kämilleşdirmekde, sanly ilim ulgamynyň ähmiýeti, ýurdumyzda takyk ilimleri ösürmekde döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde ýaş alimlaryň orny boýunça çykyşlar edildi. Şoň ýaly ilimler güni münasibetli ýaş muallimlaryň, hünärmenliň we talip ýaşlaryň arasynda tatlama we dörejlik bätleşigi geçirildi. Bu bätleşige Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talip ýaşlar Türkmenistanyň ilmiň we tehnologiýalaryň ileri tutulýan ugurlaryna laýyklykda taýýarlanan tatlama we dörejlik işleri bilen gatnaşdylar. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 10-njy iýunyna saat 20-den 11-nji iýunyna saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäpdiren bulutly hawa bolup, bu nurdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 22-27 gradus mayl, gündüzine 35-40 gradus ıssy bolar. Ahal vilayetine azken bulutly hawa bolup, bu nurdan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 17-22 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar. Mara vilayetine azken bulutly hawa bolup, demirazy günordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 20-25 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ıssy bolar. Lewap vilayetine az bulutly hawa bolup, demirazy günordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 19-24 gradus mayl, gündüzine 32-37 gradus ıssy bolar. Daşol vilayetine az bulutly hawa bolup, demirazy günordan telesekundda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 18-23 gradus mayl, gündüzine 32-37 gradus ıssy bolar.
Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup günordan telesekundda 9-10 km ýetýän şemal öter. Hawa gecesine 20-22 gradus gündüzine 34-36 gradus maýly bolar.